Nähili biziň haýyşymyzyň ýollan bildirişimiz boýunça ildeşimiz gelipdir, dostumyz gelipdir. Hemmesi köp sag boluň, hoş geldiňiz. Biz mundan bir üç ýyl boldy, ýagny 23-nji ýylda-da bir Halkara ene dil günü 21 fewralda her ýyl bolýar. UNESCO tarapyndan şonda-da bir agşam şeýdip geçirdik, gowy boldy. Indi bu ondan soňra gezege. Evet. Beýin geçilmedi. Ýok, ýok, geçdi. Nälekeýne ýene bir gezek şuny ýana Edebiýat Türkmen edebiýat agşamy aprel 2026 ad unwany bilen tituly bilen şu bernamamyzy başlaýak şeý. Nälekeýne Hudaýberdi aga biziň ýaşulymyz dünýede hemme halklaryň Ilki ýaşulysyna nobat berilýär. Hudaýberdi aga bilşimiz ýaly türkmen edebiýat ýazyjysy, hem ýazyjy we türkmen edebiýatçysy. Şo özi gürrüň berer, nälekin. Hawa, hem öz awtobiografiýasyndan biraz tanyşdyrar siz bilen. Hem soňra eserleri bilen, ýazan kitaplary bilen, işlän işleri bilen tanyşdyrar. Indi biz Hem Türkmenistandan şu ýerde ildeşlerimiz bar, arkadaşlarymyz bar, dostlarymyz bar. Hem biz Eýrana, Türkmensähreden, hem Eýrandaky Azerbaýjandan, Güneý Azerbaýjan. Hem Kawkazdan hem bar, iki tane dostum Jawid bar. Jawid, hoş geldin. Reza arkadaş hoş geldin dostlar. Evet, Afganistan'dan iki kişi, üç kişi var şimdi aramızda. Esmet Bey var. Dostumuz Bangladesh'ten gelipdir. Şimdi e, biz e, ilkinji, birinji derste e, Türkmenistanly ildeşlerimiz, arkadaşlarımız beraber Bilen beraber buluşacaklar. Afet hoş geldin. Merhaba, hoş geldin. Biz e, Nobat Hudaýberdi aga siz bilen. Siz biraz özüňizi tanyşsaňyz, eserleriňizi tanyşdyrsaňyz. Biziň e, Nagyş diýen kitabyny esas Şoň üstünde durmaly boldy. Sebäbi Hudaýberdi aga maňa şol şeýle ýazdy, Sen Azerbaýjan halysy hakynda rus dilinde kitabyny okapdyr. Şo kitapdan soňra şu mesele aklyna gelipdir, şundan türkmen haly halyçasynyň üstünden bir çeper eser ýaratsyn. Bu indi çeper eser, araşdyrma ýa bir mustanet dokumental bir şeý däl. Indi özi bu hem buny Türkiýe türkçesinde-de çap etdiripdir. Bu Türkiýe türkçesinden bolanda Türkiýäň özünde 80 million adam bar diýýärler. Onuň daş-töwereginde-de biz ýanakda-da okap bilýär. Diýjek bolýanymyz giň gerimde kän adamlar bu eser bilen tanyş bolup bilýärler. Biz häzirki zaman Owganystan türkmenleri, Türkmenistan Jemhuriýetiniň türkmenleri, Eýranda ýaşaýan türkmenler, Barymyz Hazaryň dogy tarapy, şark tarapy, gündogar tarapy türkmenleri bolýar. Bizde beýleki türkmenler bilen tapawutymyz, biz Magtymgulusy bar türkmenler bolýar. Olarda meselem bir suriýaly türkmen, yrak türkmenleri diýip, şo gürrüň edenler Magtymgulyny bilmeýär. Magtymguly bizde Türkmen edebi dilini ýaradan, türkmen dilinde eser ýaratmaly herekete düşen. Onuň biziň hem, ýagny häzirki çagdaş taryhymyzda esasy dünýe boýunça bir millet kabul etmegimize esasy gerek, ýagny näme fundamenti berýär-de. Gerek derejede maglumaty berýär. Hawa. Dünýäň çäginde dünýäň normy bilen gabatdaş. Bizem hem dünýede bir halk bolup çykmagymyzda esasy rol oýnaýar. O döwürdeşi meselem Andalybam bar. Ýöne Andalybyň eserleri lirik eserler-de. Munuňky türkmene ýüzüne gaýdýar. Özüňe gel, Türkmene ýüzlenip sen beýle bol, adam bol, ynsan bol, musulman bol, hemme zat taraply şony tabşyryp durýar. Okanda men özüm aýdyp duran ýaly görýän men şony. Şeýle düşünýän, şeýle-de bir hasap etýärin. Köp ýagşy, Hudaýberdi aga söz sizden. O neme men aslym Türkmenistandan meniň obam Baýramaly diýýärler Merw. Merw Gadymy Merw şäheri şol seljuklaryň paýtagty bolupdyr. Şol biziň öýümiz şol Soltan Sanjaryň ýaňky mawzoleýiniň gapdalynda şol daş çyksa. Görünýär ýanynda. Men şo ýerde dünýä indim. Onsoň şol Biraz beýräk işe bolýar. Tamam bolýar. Bolar. Ha şeýle. Ha bolar. Ine şeýle. Hawa, uniwersiteti gutardym. Türkmenistanda işledim, edebi žurnalda işledim köp ýyl. Kerim Gurban Nepes diýip eşidensiňiz. Şol bilen işledim men on, 14 ýyl. Onsoň Beki Seýtäkow diýip bir ýazyjymyz bardy, onuň bilen işledim. Soň şeýle erkin işledim. Soň men çykyş etdim. Onsoň şondan soň men Türkmenistandan çykmaly boldum. Sebäbi şol bizi yzarladylar. Meniň üç sany gyzym bar. Onsoň şol iki gyzym uly, bir gyzymam kiçi. Soň meni tutdular, urdular, guma çykaryp, soň eger-de sen ýene çykyş etseň, onda biz seniň gyzyňdan ar alarys diýdiler, seň çagaňdan ar alarys diýdiler. Şondan soň men goýdum, sebäbi eger olar bir zat etse, KGB ol soň nädeniňde-de ýerine düşmeýär, çagaň ýerine düşenok. Soň men. 92-nji ýylda. Hawa, hawa, 92, onsoň 93, onsoň bu ýere gaýtdym, Azatlyk radiosynda işledim. O ýerde-de iş agyr, sebäbi ol ýerde aýlyk köp, aýlyk köp, mümkinçilik köp, onsoň şol adamlar şo ýere topulýarlar, bir haýwanlar bir bir nemeler bir şu ýerdenem gowy görünýär. Hawa, şol köp bäsdeş köp. Soň o ýerdenem çykdym, garaz, meniň esasy işim edebiýat, şol kitap ýazýan. Şol meni halas etdi. Soň şo işden çykmagymam maňa ýardam etdi. Köp işledim. Onsoň men şu kitaplary çykardym. Ondan indi şu Ýusup begiň aýdyşy ýaly ine şu Nagyş powestim bar, Nagyş kyssa eseri. Şu ýerde, şu zalda men geçen gezek gelenimde gördüm, Azerbaýjan halylary diýen kitap bar şu ýerde. Bu ýerde açyk duran eken. Şu göwnüm aýtdy, şuny al, al-da tık neme alyp git. Alyp git özüňe diýip. Men dözmedim, goýdum, ýerinde goýdum. Ol beýle bir öwrediji kitap. Men ony okadym. Türkmenistanda rus dilinde okadym. Soň şonuň bilen birlikde türkmen halylary. Bizde şol halylar bir azajyk tapawutlanýarlar-da, azajyk. Pars halylary, pars halylary gaty çeper, azeri halylary, türkmen halylary. Türkmen halylary rubagy ýaly, şol edil rubagy ýaly bölek nagyşlar bar, şeýle edil bir Omar Haýýamyň rubagylary ýaly şeýle bölek-bölek. Soň türkmen halylarynda ýene bir geň zat, älem bar. Älem gapdalynda älem diýen bir aýratyn nagyş bar. Älemdenem çetde toprak bar. Türkmen halylary toprakdan başlanýar ilki. Toprak, ol nagşy ýok ol ýerde. Şoňa toprak diýýärler. Şu zatlary men öwrendim, onsoň şu kitaby men ýazdym. Onsoň muny kino edeli diýdiler. Kino sinema. Şol Alty Garlyýewiň ogly bar. Baýram diýýär, Baýram. Şol nemetdi. Soň ýöne men Nyýazow bilen çet bolduk, soň ol iş galdy. Ol galdy. Onsoň şoň bärik çykdyk, soň ine Hudaýjan siz tanaýar ekeniňiz. O türk ýazyjysy, şaýyry türk diline terjime etdi. Bu şo biziň halkymyzyň bir birligi, birligi bir azeri türki halklaryň birligi. Soň men Türkiýede-de boldum, Stambulda muzeýde boldum, haly muzeýi bar, täze açdylar ol ýerde. Olaryňky başga bir, başgarak-da, biz bizden däl olar-da, bir birneme fabrik halysy ýaly-da, şunuň ýaly şeýle. Onuň ýene-de bir kitabym bar, ol Ýusup beg şony berseň şol neme şol nagyşly kitap ýok ýok ana şol neme erk ýok beýleki ana ýok ýok ol ýuka kitap ýuk a ýuka ana bu ana şol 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 hawa ine bu kitabym şeýle erk. Erkekler näsil ölür diýýär. Erkekler nähili ölýärler? Hekaýalar. Hekaýalar bu-da türk dilinde çykdy. Ondan soň men indi ýaş şu gün men düýn meniň doglan günüm boldy. Düýn 17-nji aprelde. 80 80 79 ýaş doldy, 79 ýaş. Ol Türkmenistan üçin uly ýaş. Gaty beýik. Ol o taýda o 79 ýaşamak mümkin däl. Eýýäm şol adam 50 ýaşaýar, 60 ýaşaýar, eýýäm garry diýýärler saňa da sandan çykýan. Onsoň men Şu kitaplarymy çykardym. Şu on bir kitap boldy. On bir kitap boldy. Ol ähli ýazan zatlarymy men çykardym. Sebäbi şol men žurnalda Türkmenistanda işlänimde şu Sowet edebiýaty edebiýat žurnalynda işledim men. Onsoň bir ýazyjy ýogalýar-da. Aradan çykýar, soň şol edebi mirasyny öwrenmeli diýip bir topar döredýärler, şeýle komissiýa döredýärler. Soň maňa şu men köp şol komissiýa goşýardylar meni. Goşýardylar, sebäbi eger şo ýazyjydan bir zat çyksa, bir çap edilmedik eser bolsa, men ony alyp žurnalda çykarar ýaly bir çap eder ýaly ýardam bolsun diýip meni goşýardylar. Muňa men şonda köp-köp ýazyjynyň öýüne baryp gördüm. Şu arhiw. Şu ýazyjynyň özi etmese, onda çagalary şol işi etmeýärler. Ol galýar. Her kimiň özi öz işini etmeli. Öz işini özi etmeli. Ynha men şol meniň çagalarym Gowy bilimli. Ol uly gyzym ol uniwersiteti gutardy taryh. Bu ýerde Çehiýada Karlowy uniwersitetinde türk filologiýasyny gutardy türkçe. A kiçi gyzym iňlis dilinden gutardy. Edil ikisem edebiýaty gowy bilýärler. Ýöne olar olaryň maňa ýardamy ýok. Men özüm etmeli, özüm özüm ýazmaly, özüm çykarmaly, özüm etmeli. Şonuň üçinem şol eserlerimi çykardym. On bir kitap boldy. On bir kitap, şoňa hekaýalarym girdi, kyssa eserlerim girdi, şonuň bilen birlikde çagalara bagyşlan eserlerim girdi, balalar edebiýaty. Olaryň içinde. Hawa, ýok, şu on biriň içinde. Hawa, hawa. Soň, hawa, türkmenler baradaky gürrüňler, Onsoň syýasat şol uly uly nemeler şol uly syýasatçy meselem Bolşegozow, Muhammet Gapurow, Nyýazow şolar men şolary gördüm şol adamlary. Suhan Babaýewi gördüm. Hawa şol adamlary gördüm. Şol gören adamlarym barada men ýazdym. Hawa onsoň soňam gündelik ýazdym. Soň ýene-de geň zat Moskwada, Moskwanyň eteginde Peredelkina diýip bir ýazyjylaryň öýi bar. Orsça Dom tworçestwa diýýärler. Şonda bolanymyzda biz bir aýal geldi, bir aýal maşgala hanym geldi. Ol Seýdini rus diline terjime edendi. Ondan meniň ýanymda bir şaýyr bardy, türkmen. Men diýdim, ine şu Starşinowa Seýdini terjime etdi diýdim, türk orus diline ötürdi diýdim, geçirdi. Ondan ol şaýyr bardy-da ýaňky aýaly gujaklady şeýle, gujagyna basdy, neme etdi. Soň ol aýal bizi öýüne çagyrdy, gel öýe geliň, daçasyna geliň. Men diýdi, size çaý berjek, türkmenlere çaý berjek diýdi. Soň biz bardyk, iki, iki sany türkmen bardyk. O şaýyr Ol aýal bilen çaý taýýarladylar, çaý, çaý etdiler. Men oturdym. Men oturdym, ondan diwan bar, şeýle gara diwan. Diwan, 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 hawa, hawa. Bunda oturdym men, oturdym, soň birden Fadeýew ýadyma düşdi. Fadeýew diýip, ýazyjylar, SSR Ýazyjylar soýuzyna köp ýyl başlyk bolan adam. Şo ýerde ýaşamaly. Ýok, o Ýaş gwardiýa diýýär, Ýaş gwardiýa, Ýaş gwardiýa. O türkmen diline geçirildi, onsoň men. Ondan soradym, Fadeýewiň öýi nirde diýdim. Fadeýew nirde? Şu öý diýdi, şonuň öýi diýdi. Şu jaý Fadeýewiň öýi diýdi. Şu seniň oturan diwanyň diýdi. Şu diwanyň üstünde Fadeýew özüni atyp öldürdi diýdi. Şu şu diwanda özüni atyp öldüripdir ol Fadeýew. A şol neme Magtymgulyny rus diline taýýar edenlerinde şu Fadeýew iki gezek şony çap etdiripdir. Rus. Şeýle neme gowy görüpdir, eý görüpdir. Men şo zatlara şaýat boldum. Şaýat boldum, şo şo zatlaram men ýazdym. Şo öz şaýat bolan zatlarymy men ýazdym. Ynha şeýle gysgaça şeýle şol indem kän däl bu kitaplaryň sany ýöne barçasyny bu dargatmaly, satmaly, eýesine bermeli. Bu meniň soňky kitabym, indi men kitap çykarjak däl. Iň soňky kitabym şol ine şu gürleşdim men. Ýusup beý bilen, onsoň Ýusup aýtdy, sen diýdi, ýene bize myhman bolsaň diýdi, şu ýere gowy bolar diýdi. Menem höwes bilen geldim şu ýere. Men öňem ikinji, indi men ikinji gezek gelişim. Gaty men gowy gördüm şu ýeri, şu ýaňky atmosfera diýýärler-dä, şu şu ýerdäki howany, şu ýerdäki adamlary men şeýle gowy gördüm men, gürleşdim. Ol bir gowy boldy-da, bir meniň gowy ýadymda galdy-da, gaty gowy ýadymda galdy. Ol bizde ýok, türkmenlerde ýok, şular ýaly nemelik ýok. Ýöne sizde bar, men oňa gaty şükür edýän, şükür edýän, begenýän. San azlygyndanmy gaýa ýoklugy? Şol men şondan görýän, şol san az bolmaly, sebäbi men bir Aýal bilen gürleşdim, bir hudožnik aýal, Şwesiýada ol. Onsoň Şiraly Nurmyrat diýip biziň şahyr dostumyz bar, şoň ýoldaşy. Onam ol şol emigrantlar barada gürrüň berdi. Soň men diýdim, şol haýsy emigrant topary gowy diýip soradym men şondan. Kim haýsylar gowy diýdim. Ol aýtdy şol italýanlar gowy diýdi-de italýanlar. Sebäbi italýanlar birä köplük birem açyk millet. Açyk olar gygyrýarlar, hawa gülýärler, neme edýärler bir sesi açyk ol köçede-de gygyrýarlar. A bu taýda adamlar gygyrmaýar, sesini çykarmaýar-da şol. Gündogar tarapa ýakyn. Bizde Adamlar az türkmen az bar türkmen 5000 5 million diýýär 5 milliondanam az bizde adamlar az az şol çykanlaram şoň ýaly şoň üçinem men biziňkiler şeýle aktiw däl diýip pikir edýän. Neme diýip bolarmy Hudaýberdi aga? Käbir oglanlar bilen zatlar bilen bir Türkmenistanyň syýasy ýagdaýa däl, syýasy ýagdaý owaldan ahyra belli däl, ýöne näme üçin türkmenleriň şu ýagdaýda bular türkmeniň özündenmi özüniň sebäplimi ýa bolmasa-da sebäbi özünden görseň-ä birazrak irkiräk taryhyna gitseň irkiräk taryhyna gitseň bu türkmeniň beýle bir portreti ýüze çykmaýar. Emma biraz bäriräk ýakynlaşdygyňça bir hili ala-böle nemeler bolupdy. Bir ýöne men kyn görmeseňiz bir zat diýjek bolýan. Biz şu wagtky ýagdaýy bir analize zada girmekden öňçe edebiýat haşamda wagtda şuny bir edebiýat eserleň zatlaryň çarçuwynda gireýin diýjek bolýan. Ýok. Ýöne soňunda soňunda wagt bereris-de. Ýöne muňa bir planlaşdyrdyk şu mesele. Meselem, şu zada siz eser maňa ýollan eserleriňizden, meselem, bu zada Kerbabaýewiň ady çekilýär, Ata Gowşudowyň ady çekilýär. Ine, Saryhanowyň ady bar. Ondan soňra nälekin Kerim Gurbannepesiň hem ady bar şu ýerde. Dogry. Onsoň biz Eýranly türkmenlere gelenimizde Kerim Gurbannepesiň bir goşgusy bar. Garrygala myhman barsaň diýýär. Şu taýdan daglara ýüzlenip aýtýar. Şony biz Eýranda türkmenler Kerim aga bize ýüzlenip aýtýar diýýärler-de. Ony her kim okanda bize şeý diýipdi diýip düşünýär-de. Men size belki bu tarapy biraz tanyş däldir diýjek bolýan. Ýa daga diýip bilýärsiň. Şol bir topar hem ýaňky poemasy bar-da, Eýranda Manzume diýýärler. Gaty giň giden näme hawa näçe setir näçe näme bir kitapçan bir topar näme alýada şony toýlarda durman okaýan oglanlar barda biziň toýlarymyzda hawa şu toýy edebiýat agşamyna çöwürýärler-de goşgy sebäbi Eýranda sen öz diliň okatmaýarlar-da şoňa garşylyk ýagny bir hili görkezilýär şeýle. Hudaýberdi aga, aşadan diýjek bolýanym, bu adamlar biziň edebiýatymyza gelenimizde Ýene şu bir sözümi böleýin, ýene-de bir söz bar, Gurbannazar Ezizowyň goşgusy bar. Agaç agaja bakar, arasyndan suw akar diýýär. Ol kenar gowy diýip, ol biri diýýär, aglar diýýär-de, şol şol aýdym ony Atageldi Garýagdy aýdýar, Atageldi biziň ýoldaşymyz, meň goňşym bollar. Şonam şol türkmen sähranyň türkmenleri özüne çekýär ekenler. Şol agaç agaja bakar, arasyndan suw akar. Şol iki sany agar üçin ikisinem deň ýakar. Hawa. Hawa. Ötürer diýýär. Ine gaty dogry aýtdyň. Ine şu goşgynam şo türkmen sähra Şular bize bagyşlanan goşgy diýip aýdýarlar. Ýöne Gurbannazar oň ýaly pikirde däldi ol-da. Ýöne ol ol ýazdy ol şahyr-da, şahyr. Ýöne şeýle kabul etdiler, şoň ýaly nimeler bardy. Hawa, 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 hawa. Sen aşak çekip Bolýar. Şu goşgynam Eýrandaky türkmenler şol arada Etrek çaýy bar-da, Etrek akýar. Şol diýip düşünýärler-de. Onsoň mysal üçin men şu mahal 76 ýaşymda. Men 67 ýaşymda men obamyzda Ejem bilen oýan bilen gidemde aýallar, beýlekili adam bir-birine sataşyp, ýagny aglap başlaýarlar. Otam näme üçin aglaýaňyz? Eje aglama, şunýanak. Otam olar maňa düşündirjek bolýar-da. Näme üçin sataşanlaryň amany ýaňy ýakynlykda dogany aýryldy. Aňyrda-da doganyny görjek bolup, ta şu ölýänçä gapyny, gaýrak gapyny açyp goýuň diýip şeýdip öldürýär-de. E, şonýanak zatlary eşitdik-de. Onsoň soňra bize-de bir gyzykly bir zat-da, gyzykly düşünjek bolýar, näme wakaň otada biz ýaş oglan bilemzok. Garaz diýjek bolýanym bizden soňraky nesilde telewizion gelip başlady, radio ýene bir zat bolup başlady. Her kim şoň bilen garym-gatym güýmendi. Ol aňyrda galdy, bu bärde galdy. Soňraky nesilde o zatlar ýa-da Ýöne ýaňky Zatlara şaýat bolan adamlar, doganyny görüp bilmän, ýakynyny ele okýan giderler bardyr. Şolar oturyp, ýaňky aýdym eşidenlerinde hemmesi gözüne ýaş degýär. Ol şol sözüň güýji-dä, sözüň täsiri. Täsiri şoňňaly kabul edýärler ol şo söz. Onsoňam ýa şo Kerim Gurbannepesow barada şol Kerim Gurbannepesow ýogalandan soň şo Türkmen sährada şoň belli gününi edipdirler. Şoň kyrkyny belläpdirler. Şo biziň ýoldaşymyz kyrkyny belläpdir, adamlary çagyryp şol doga töwir edipdirler Kerime bagyşlap. Türkmenistanda şoňňaly eden adam ýok. Men şo kitabymda ýazdym, men şo Kerim Gurbannepes bilen köp ýyl işleşdim. Uly makala bar şu taýda, şo meň kitabymda Kerim Gurbannepes barada gaty uly makala bar. Bir kitabyň üçden birini tutýar şol Kerim. Şo ýerde men ýazdym. Ýa-da ine şu taýda Şapur diýýärler. Bular Aşyrmämmet diýýärler, ol dokument ady. Şol Şapuram gaty oňat gürrüňler berdi Kerim barada türkmen sähraly Şapur. Ine şolary men ýazdym. Şo ýerde has güýçli eken-de, Kerime bolan söýgi has güýçli eken daşarda. Elbetde bizde-de güýçlüdi ol. Ol nomer birinji şahyrdy. Ine şo zatlar soňam şol men şu žurnalda işlän döwrümde ýönekeý işgär onsoňam ýaş kiçi men şolar bilen hemmesi bilen men gatnaşdym men. Öz gatnaşan adamym Berdi Kerbaba bilen men görüşdim. Bek Seýtäkow meni işe kabul etdi. Ondan beýlekiler, ondan şolar Hydyr Derýa, şolary men özüm hut öz gözüm bilen gören, şaýat bolan zadymy men ýazdym. Ikinji etaba geçäýlimi? Hawa. Bir Abdurrahmana söz bersek nätýär? Yzyndan bir Eger şularda sorag bolsa ýene-de eger Sorag Soragy soňa soňa goýaýyn. Bolýar, bolar, bolar. Ildeşler, täze gelen ildeşler. Nur, hä, gelipdir. Hoş geldiňiz. Hawa, hoş geldiňiz, hoş gördük. Hawa, Nälekin biziň şeý planymyzda bardyr. Doktor Abdurrahman Diýeji Türkiýede uniwersitetde mugallymçylyk etýär, şonuň üçin professor boldy. Diýjek bolýanym, ol şol sowet hökümeti döreýär-de, Birinji jahan urşundan soňra. Otam näçe ýyllap Eýranyň hökümeti bir adamyň eline şeýle möhür berýär-de, her kim gitjek bolsa şu kagyzyň üstüne diýýär, şuny basyp goýber, gidip gelsin diýýär. O mahal gatnap beren adamlar-da hemmesi. Hiç bir araçäk bardyr diýip güman edilenok-da. Otam Şo mesele şo mahal bir topar mesele döreýär-de. Sebäbi öň hiç kim araçäk bardyr diýip pikir edenok. Ýöne araçäk bar, 1881-de ony Eýranda rus hökümetiniň wekili bilen Eýran hökümetiniň wekili Daşary işler ministrligi bilelikde gol çekipdirler. O mahal ne gazet bar, ne türkmenler bilýär, ony hiç kimiň habary ýok. Ýöne indi birden Türkmençaýmy? Ýok, Ahal anlaşmasy diýýärler. Ahal anlaşmasy 9-njy dekabr 1881-de bolýar. 1881-iň hawa, 12-nji ýanwarynda Gökdepe synýar. Şondan iň soňky aýyna barýar-da, birinji aýdan on ikinji aýyň dokuzyna şol Ahal anlaşmasy, Ahal şertnamasy Eýran bilen ýöne türkmenleň ondan habary ýok. 1916-njy ýylda şol birinji jahan urşy gidip durka türkmenleriň ýaşulularyny orslaryň goşunyň komandirleri, polkownik näme-näme bular çagyryp patyşa diýýär Perman çykardy diýýär. Siz diýýär, biz bilen bile diýýär, frontda bolmaly, näme diýýär-de. O türkmen ýaşululary aýtýar, sen näme diýýäň diýýär, düýn-öňňin diýýär, kitap diýýär, Germaniýa bilen diýýär, bu Osman döwletiniň diýýär, wekilleri gelip bize diýýär, itate Orsýetiňki däl, itate biziňki. Biz siziň arkaňyzda dur, siz bilen bu urşa goşulmaň diýip aýtdylar diýýär. We siz gelip beý diýip aýtýaňyz diýýär-de. Ýagny türkmenleň o zatlardan habary ýok bir topar ýaşululaň zatlaryň şuny ýaly aňlaşma bolupdyr, şertnama bolupdyr. On altynjy ýylyň gozgalaňy diýip bir gozgalaň bolýar eken. Ha, ol zatlar bolýar-da, ýöne mesele men aýtjak bolýanym Türkmensähra gelenimde şo zatlardan men hiç kim niräňki bir ýeriňkidir diýip güman etmeýär. Biz özümiz ýaşap ýörek özümiz üçin diýip düşünýär. Bilýäňmi? Bolsa birdenem uruş bolýar diýip, şuň ýaly mesele orta gelýär. Bular iki tarapam o tarapdan hem adam gelýär, biz bilen kömekleşip, o tarapdan hem adam gelýär, iki tarap uruşýar ýagny. Iki front, biziň biziň işimiz ýok, siz özüňiz uruşyberiň diýýärler biziňkilere. Şuň ýaly bir mesele ýüze çykýar. Ýöne ol sowet hökümeti gelenden soňra Ol bizde araçägi baglajak diýdi. Soňra türkmen eger entek-entek buruş bir zat ara düşerse, bu taýda näme etmeli bolýar? Bir ýan gaçmana ýer tapmaly bolýar. Öň öňräk gidip gelip ýörer-de hiç bir meselesi ýok. Gara biz şeýle bolup mesele araçäk bar taýda. Şu araçägi 1928-nji ýyla çenli Gitjek adam bolsa hiç adam gerek däl, şu möhüri bir kagyz berýärler, bir adamyň eline bir möhür berýärler, şuny eline bir pyçak basyň şeýle diýýärler. Elinde bolsa biz işimiz ýok diýýärler. Ondan soňra ýuwaş-ýuwaş näme bir sada araçäk bar, ýuwaş-ýuwaş näçe ýyldan soňra bilinip galynýar. Hany indi bi biziň hekaýamyz. Ýöne ony kim edebiýata geçiripdir, kim ony kagyzyň ýüzüne getiripdir, kim ony beýle hemişelik galar biziň ykbalymyzda şunýanak dämi. Gelýär diýýär. Ha, diňe danyşsyn. Siz başlaberiň. Näme diýjek bolsaňyz, zat näme hazyrladyň? Beýik Taňry Tagalanyň ady bilen hormatly ussatlar, gadyrly ýazyjylar we eziz şaýyrlar hemmeleriňize gyzgyn salamlarymy gönderýärin. Umyt etýärin hemmeleriňiz saglykda ýaşap ýören bolsaňyzlar diýip. Men Muhammad Safar Amany Jöwzijan welaýatynyň Şibirgan şäherine degişli Bekewül obasynyň ýaşaýjysy. Hormatly ussatlar sizleriň öňüňizde durup sözlemegem maňa juda agyr düşýär. Beýik-beýik ussatlar bu taýda huzur bar eken. Men sözlerimde biraz ýalňyşsam geçirersiňizler inşallah öz özrükbarlyklaryňyz bilen. Eger biraz sowallaryňyz bar bolsa arkaýyn sowal edibilersiňiz. Siz siz näme e, bir, bir zat taýýarlamadyňyzmy goşulmana? Bu günki edebiýat agşamy. Bolmasa sorag beren, bir goşulma hiç bolmasa. Türkmen dili nähili Owganystanda bu şertlerde? Nädip gorajak bolýaňyz, nämeler etýäňiz? Eşidýäňmi? Eşidýäs, eşidýäs. Men köpräk öz ene dilim bolan Hoş. Buýruň, buýruň. Safar Amany saýyp siz owal bir näçe edebi kitaplaryňyzy maryfy edip, bu şiirleriňizden bir namunalar okap bermelisiňiz bu gijeki myhmanlara. Öýle bir zady men Hekimi saýyba ýaddaş beripdim. Geliň ol esasynda öňe baralyň. Bolar bolar emma meniň şol täze çap bolan eserim meň ýanymda ýok ýöne täze goşgularymdan bar. O täze goşgularyňyzdan bolsa olardan okap beriň soň o kitaplaryňyz kança eseriňiz çap boldy o zatlardan gürrüň öňe gitsin soň eger bir myhmanlaryň soragy bolsa soň sizden sorap başlarlar. Köp ýagşy köp ýagşy meniň birinji eserim 1391-nji hijri şemsi ýylynda çap bolup ile ýetişdirildi. Emma ondan soň häzirçe meniň kitaplarym çap bolany ýok hiç haýsam. Ýöne meniň şol majmuamdan başga ýene tokguz majmuam çapa teýýar. Goşgularymdan okap bereýin, täze ýazan goşgularymdan. Ol çap bolan eserim-ä meniň häzir ýanymda ýok. Onuň üçin geçiriň meni. Men bir goşgy okap berjek galamdaşlara galamdaşlara muhatap karar berip ýazantym. Asman aýnasy. Her öýde babamdan goşgular okap, Gaýtaryň keseliň derdine jogap, Biziň 5000 ýaşap garryn edebiýat, Ýatyr bu gün kesellikde syrkawlap. Taryp edip bu türkmeniň gyzyny, Ýörediňler Fyragynyň yzyny, Çökeriň gökdenem belenträk ösüp, Fyragyň öňünde dünýäň dyzyny. Ýatmaňlar, boluňlar ösjek ynsandan, Deňizler ters akmaz fikri fesmandan, Zulaýha ökünsin edebiýatymyz, Kökregine ýaşlyk gaçyp asmandan, Öňe sary akyň, bolmaňlar aýlak, Her bir setriňizde soýulsyn taýlak, Tikgesine ýükläp türkmeniň adyn, Asmanyň gerşine tikiňler baýrak. Asmana uçuňlar ganat gaýdyryp, Goşgyňyzy gök ýüregine çaýdyryp, Görkezeliň ösdügimizi amany, Bu asmanyň aýnasyndan ýaýdyryp. Bir dünýä minnetdar diňländigiňiz üçin. Sag boluň Amany saýyp sizden eger başga bir sözüňiz bolmasa ýene bir bölek şiriňizi haýsy bir eserleriňiziň majmuýa eserleriňizden ýene birini diňläliň programa uýgun. Soň hormatly Hekimi sahibe geçeli. Afganistan bölümini tükedeli. Onda ýene bir parça şiriňizi diňläli siziň. Hoş, hoş. Ýene bir parça goşgy okap berjek göklem hakynda. Gümmürdedi gök kümmez, toý başlady keýhandan. Gümmürdedi gök kümmez, toý başlady keýhandan, Ýer hamylalyk tapdy, akrapdy zimistandan. Boldy ogul-u gyzy bul gün ata asmanyň Dag üzre çykyp sebde güller ýene meýdandan. Indi edeýin sabyt gyzylygyny gögüň, Çün berdi bulut emzik fasl agzyna barandan. Dehkana Huda berdi döwlet guşuny başda. Dehkana Huda berdi döwlet guşuny başda Çöllerge çörek gaçdy zähmet bile dehkandan. Gök gürledi, ýaryldy, özgerdi zemin husny. Gök gürledi, ýaryldy, özgerdi zemin husny, Göýä ýene bir dünýä gaçdy ýere asman. Meňzeşdi bul asmana ahwaly Amanynyň. Meňzeşdi bul asmana ahwaly Amanynyň, Göklem düşüp asmandan, ylham maňa Rahmandan. Göklem düşüp asmandan, ylham maňa Rahmandan. Berekella Amany saýyp, eliňiz dert görmesin, galamyňyza bereket. Ýene siz biz bile bolup duruň. Inşallah programda ýer bar bolsa, hormatly Ýusup Kör agadan ýene wagt zaman diläp, size ýene dönmegimiz mümkin. Hormatly konuklar, meni diňleýänler, men Puanwal Muhammed Nazari. Afganistandan häzir Almaniýada ýaşaýaryn. Gelenim häzir böre 4 seneden köpräk boldy. Men Ýusuf agadan ilk bilen teşekkür edesim gelýär. Beýle bir edebi gije ünwanynda bizleri duşmamyza zemini ýaradyp, mana bu köp göz teswirde görünýän gençleri görýärin, alakamatlar görün, köp begendim oňa. Hemmeden öňem men Hudaýberdi agany düýn bularyň doglan güni ekeni, bulary doglan günleri bile tüýs ýürekden gutlag mübarek bolsun diýip aýtýaryn. Ömürleri uzak, janlary sag bolsun. Biz üçin Hudaýberdi aga iň türkmen edebiýatynda türkmen diline, türkmen dil edebiýatyna, umuman türkmen žurnalizmine hyzmat eden, hyzmat eden şahsyýetlerimiziň biri. Bu gün bu kişini görüp köp hoş bolduk. Ahyry eserlerini hem aýtdylar. Meniň indi şul soňky eserim. Emma biz beýle umyt edemiz ýok, beýle pikirde däl. Henuz Hudaýberdi agamyzyň juda güýç-kuwwaty ýerinde. Inşallah Eger mümkin bolsa, howsalalar bolsa, ýenedem täze-täze eserler bizler üçin ýaradarlar. Ýusup aga eger dowam etsek Afganistan bölüminde galarys men ýa başgalara nobat berjekmi men Beşir Hekimime ýa özüm bir az bul ugurlarda maglumat geçeýinmi? Buýruň wagt meselesi. Ýusup Kör aga. Beşire-de bir habar ediň. A Beşire elleýinde Beşire onda owal owal Beşire nobat beraly Beşir Abdulbeşiri tanydaýyn men özem özüni tanydar. Abdulbeşir Hekimi hazir Şibirgan şäherinde ýerleşen Türkmen radio adynda bir radio ýaýrawy bar. Türkmen radio adynda Şibirgan şäherinden neşerata berilýär. Onuň hem mesuly hem ýani özi başlygynda uly degerli türkmenler üçin türkmenleriň dünýä syýasatyndan ferhenginden habar bolmasyna sebäp bolup oturan radio diňe Afganistanda milli radio telewiziondan daşary türkmen radiodyr. Olam türkmenleriň çogup dolup ýaşaýan ýerleriniň biri Şybyrgan Jöwüzjan welaýatynda. Hekimi saýyp buýruň siz onda. Teşekkür Ustad Buzurgwar. Köpden köp sizden hem we bu programy orta goýan ýaşulularymyzdan Ýusup Kör agamyzdan dünýä minnetdar ki bizi hem. Owganystanyň, ýagny Owganystan türkmenlerinden bu programa gatylmamyzy sebäp boldular. Ýusup Gör agadan hem programy orta goýan ýaşulularymyzdan, ferhengilerimizden, büýüklerimizden hemmesinden Allahu Tagala razy bolsun. Sizdenem ussat bir dünýe minnetdar. Mana bu program arkaly biz köp ussatlarymyzy, newisende ýazyjylarymyzy görüp otyrys. Buýsanjymyzyň çägi ýok. Bizem Owganystanda türkmenler indi bagşy milletlerden iň yzyrrak galan halk hesaplanýar ilim bilimde we bagşy zatda ýöne 20 ýyl geçen 20 ýylda has ýagşy boldular. Onuň üçinem ýöne biziň bu programa Afganistan türkmenleriniň adyndan gatylyşymyz gaty buýsanç biziň üçinem. Inşallah umydy bar menki bi etýän gysgajyk bir faaliýetlerimiz hakynda bu programdaky ussatlarymyza maglumat bersem. Birinjiden-ä biz Owganystan hakynda hemme ýaşulularymyz hem bilýär, Owganystanda üç ýarym milliondan köpüräk, dört milliona ýakyn türkmeniň ýaşaýanlygyndan söz gurulýar. Türkmenler hem Afganystanda kadym milliýetlerden hisaplanyp, biz hem şu öz däp-dessurlarymyzy, kultur an-anatlarymyzy Afganystanyň dürli welaýatlarynda ýaşap gelýäris, aýratynam şu demirgazyk welaýatlarynda köpräk türkmenler ýaşaýar. Ýöne biziň häziriň özünde ýaşaýan ýerimiz Afganystanyň Jöwzüjan welaýaty. Jöwzüjan welaýaty diýmek Afganystanda 70% türkmeniň ýaşaýan mantykasyndan men siziň bilen gepleşip otyryn. 70% fised Jöwzüjan welaýatynda türkmenler ýaşaýar. Onsoňam men şu gysga bärdäki türkmenleriň etýän ferhengi faaliýetleri hakynda bir gysga bu programda aýdyp geçesim gelýär. Jöwzjan welaýatynda bagşa milliýetler hatarynda biziň hem öz ferhengi enjümenlerimiz, nihatlarymyz, haýryýa bunýatlarymyz öz nobaty bilen şul halkymyza faaliýet edip gelýär. Ýöne Afganystanda türkmenler şu media ugrunda has bir bagşy zatlara tüjarat arsasynda bolsun we bagşa ugurlarda sermaýagüzarlyk edipdirler, bagşy ugurlarda belki hem işlenen bir zat ýok, ýöne şonda hem ýogam bolsa biran gadamlar goýulan, ýöne şu matbuat arsasynda häzire çenli munýanak bir ykdam bolan däl. 20 ýylyň Hususanam mana Afganystanda bir 20 ýyllyk bir jemhuriýet dönemi geçip bolup geçdi. Onda bolan ýok. Ýöne biz Jöwüzjan welaýatynda aýratynam Owganystan türkmen ýigitleri bolup geliň şul media bir dördünji kuwa dünýä ýüzünde tanylýar. Şonuň üçin hem türkmenlerde näme üçin bir aýratyn bir mediasy bolmasyn, aýratyn bir radio, telewiziony bolmasyn. Biz hem öz halkymyzyň kynçylyklaryny hem ferhengi we ijtimaýy hakyndaky etýän faaliýetlerimizi öz üçin bu media arkaly bagşa öz kowumlarymyzadan bir aňsatlykda ýetirip biler ýanak bir bagşa kowumlar katar geliň bir media guralyň diýen bir pikir kellämize geldi. Biz Jöwzijan Afganistan türkmen ýigitleri bolup ussatlar bolup soň bir geliň birinjiden bir ahbar açalyň diýdik. Biz 1390 ýyllarynda, hijri şemsi ýylynda bir Sähra adynda bir ahbar açdyk. Ahbarda hem faaliýet etdik. Ýöne meň aýtýanym hususy özel ahbar we özel radio hakynda gürrüň etjek nesip bolsa. Çünki Owganystan döwleti hem bagşa milliýetler katarynda bize Afganistan döwlet telewizionyndan, döwlet radiosyndan Afganistandaky ýaşaýan milliýetler katarynda biziň hem şo Watandaran şöbesinde öz sähmimiz bar. Meselem, radioda bir sagat, telewizionda ýarym sagat 20 dakyka üýtgeşik farklarda biziň şo programlarymyz bar. Ýöne şol hususy arsasynda hem Afganistanda bul media köp öňe düşdi. Onda türkmenlerden ýok. Soň bizler türkmen ýigitleri bolup 1399-njy hijri şemsi ýylda 2020-nji milady ýylynda bir tesmim aldyk ki, geliň bizem bir radio guralyň. Adynadam näme goýarys diýse, Türkmen radio goýalyň. Çünki Owganystanda türkmenler ýaşaýar. Bir asasy kanunynda hem şo wagt türkmenleriň ady ýazylyp gelýär. Onuň üçin hem geliň bizem şo türkmen atda goýalyň diýip, soň şo wagtynda ekdam etdik. Şol wagtdaky hökümetde biz Etlaat Kültür Wezaratyndan. rugsatnama aldyk, jawaz aldyk we Mukhabarat wezaratyndan hem frekansiýa aldyk. Bir radio açylmasyna gadam goýduk. Radiony şu 1399-njy hijri şemsi ýylynda faaliýete başladyk. 15 türkmen gyzlary, gyz gelinleri we jowanlar bilen biz bu programy orta goýduk. Onda biziň hem asly hedefimiz hem şuldy ki, türkmen halkynyň däp-dessurlaryny, kültür, ferheng we an-anatyny bagşy halklara tanydalyň hem-de şo özlerimiz hem öz kowumlarymyza hem şuny bir ýagşy bir şekilinde öwredeliň, sesimizi bir mikrofondan geplänimizde hemme kowumlarymyz sesimizi eşitsin diýen bir fikirde hem-de şol Edlarasani hakynda berlen haklardan istifada edeliň, bagşy kowumlar kişilerden istifada edip otyr takryban häzirem Afganystanda 300 den gowrak radio Afganystanyň hususy radiolar Afganystanyň dürli welaýatlarynda faaliýet etýär. Bizde näme üçin şul bolmasyn diýen ykdam bilen başladyk emrini alyp şu şekilinde dowam etdirdik. Biziň radiomyz häziriň özünde mähelli bir radio. Biz şu oturan welaýatymyza naşr berýäris. 100 kilometr atrafynda ýaýynymyz, naşaratymyz dowam edýär. Afganystanda Jöwzjan welaýatynyň 10 uluswallygy bar. 10 uluswallygy we Farýabdaky ýaşaýan türkmenler we Serpulyň bir mantykasynda, Serpul diýen bir welaýatymyzyň bir mantykasynda we Balh, Mazar Şerif eşdensiňiz, o tarapdan Bärga, Patmahyl diýen türkmen obalarynyň bir böleklerinde ýaýynymyzy diňleýärler. Şul ýerlerde ýaýynymyz bar. Ýöne şu bir mähelli setinde. Indi inşallah biz köşüş edip otyrys bu ýaýynymyzy özlerimiz ýa resanalar namesinde, hatarynda interneti ýaýyn gurşar diýip nesip bolsa. Gelejek tiz wagtlarda biz şu radio internet inşallah aýny şekilindeki naşaratymyzy welaýat eşitýär, welaýat boýunça boýunça eşder ýaly şunda nesip bolsa mana programlarymyzy hem eşidip bilersiňizler linkini soňky programlarda Allah nesip etse siziň bilen paýlaşarys. We aýratyn hem biziň şu telewiziondan görä radionyň farky hakynda hem Owganystan türkmenleriniň içinde bir gysga söz ýöredim geldi. Çünki telewizion her kime distresizligi ýok. Hususan hem biziň ýaşaýan mantykalarymyzda telewiziony görmek üçin bir bark gerek, bir telewizion gerek. Ýagny imkat köp, oňa bir mahwara diş gerek. We şuny ýanak bir masraflar köp boldugy üçin radio her kim üçin hem elýeterli. Hatda elindäki telefonda da eşidip bilýär. Dokma dokar türkmenler bärde köpüräk sanat şol dokma we haly bilen dokaýarlar aýal gyzlary. Köpüräk hem şolar eşidýärler. Soňam deýkanlarymyz ekerançylyk işleri bilen meşgul bolanda radiolarymyzy eşidýärler. Bizem şu radioda hem deýkanlarymyza bolan ýa dehkany şu programlarymyz ekerançylyk we çarwadarçylyk hakynda radio programlarymyz bar. Hem şaýyr we ýazyjylarymyz üçin bärde aýratyn bir ferhengi programlarymyz bar. Olar şiirlerini okaýarlar. Soňam ijtimaýy habarlar indi häziriň özündäki fili hökümetiň kanunyna bagly programlarymyzy taýýarlap, inşallah şu şekilinde halkymyza naşarat we ýaýyn berip otyrys. Inşallah diýjek bolýan zadym asasy şul ki, biziň guran radiomyz Afganistan türkmenleriniň ilkinji ýagny birinji hususy radiosy 1399-njy hijri şemsi ýylynda, 2020 nji milady ýylynda Jöwzjan welaýatynda Afganistan türkmen ýigitleri we ussatlary ferhengileri tarapyndan açylan bir radio. Häzire çenli ýaýyny hiç kesdirilmeden bir alty ýylyň dowamynda bir şekilinde naşaratyny berip gelip oturan bir radio. Inşallah gelejekde-de programlarymyz, ahdaflarymyz ýagşy ki bu radiony eger soňy bilen edip bilsek bir telewizion kanalyna getirip biz hem şo halkymyza we milletimize bärdäki ýaşaýanlary dünýä türkmenleri bilen bir ara getirsek, olaryň bärdäki edýän faaliýetlerimizi, bärdäki bar ferhengi we ilmi işlerimizi olary bilen ortadan goýsak, olaryňkyny özlerimiz alyp bärde telewizion kanalymyzdan, radio kanalymyzdan naşr etsek şu hedefimiz ki bir dünýä türkmenleri bir ara gelip mana şu günki program ýanak bir programlarda fikir alyşsak, mana. Biziň hem Afganystanda güýçli-güýçli şaýyrlarymyz bar, güýçli-güýçli ýazyjylarymyz bar. Iň ýokary ýyldyz alyp ýören ussatlarymyz bar, ýigitlerimiz bar, hem syýasy ärsesinde, hem ijtimaýy, ferhengi, hemme ugurda özümize ýeterlikli bolan kädirlerimiz bar. Şul kädirleri şul radio, telewizionyň üstünden halka görkezsek, dünýä türkmenlerine, olara hem öz halkymyza görkezip, iç-içe bir garyşyp, nesip bolsa şöýle bir türkmençiligimizi dünýä boýunça bu ferhengi we ilmi işlerimizi bir-birimiz bilen fikir paýlaşsak diýen bir fikirde radiomyzyň asyl ahdaf we amaçlaryndan biregi. Inşallah mana munýanak programlary orta goýanyňyz üçin sizlerden bir dünýe minnetdar. Belkäm bunýanak programlar köp orta goýulýandyr ýöne biz Owganystan türkmenleri bolup birazrak uzakda galan şu wagta çenli. Inşallah mundan beýläk mana ussat Muhammet Nazary Hem ustadymyz, hem reisimiz, hem buýgimiz. Inşallah bularyň wesilesi bilen bu programa geldik. Gelejekde inşallah syk-syk munýanak bir program hakynda gatnaşyp, bagşy hem Muhammetsafar Amany ýanak şaýyrlarymyz gelip şiir okap berse, hem aruzi şekilinde şiirler ýazýar, hem klasik we muasyr şaýyrlarymyzyň, jowan şaýyrlarymyz bul munýanak bir owadan şiirlere bir edebiýat galypynda ýazylýan şiirlerini bir bunýanak bir programlar arkaly bagşa türkmen doganlarymyza hödürlesek inşallah bul umytda. Köpden köp minnetdar men köp wagtyňyzy aljakka bir gysga radio hakynda maglumat berdim. Inşallah gelejekde şunýanak programlary biz hem ogalyndan hamahaň edip we ýaýyn bolan pillasynda radiodan inşallah ýa sap diýsine ýa janly şekilinde bolýomy bularyny radiodan nesip bolsa naşr ederis mana şunýanak edebi we ferhengi programlarynyň biziň elimizden Owganystanda ferheng we ilim ýani öz elimizden geljek bir iş aýratynam şul ferheng we edebiýat bul hakynda bolsa inşallah biz bärde hyzmatdadyrys bärdäki türkmenler bolup gije gündiz köpden köp minnetdar ussatlar köp sag boluň salamat boluň. Geçmişde Ytlaat we kultur wezaratynyň orunbasary Abdulbeşir Hekimiden minnetdarlyk bildirýäris. Türkmen sesi, Türkmen radiosy, Türkmen FM ünwanynda häzire çenli neşiratyna dowam berip gelýän radio hakynda degerli we orunly maglumatlary bu günki konuklarymyza we bu programa goşulanlara Her ýanlaýyn maglumat berdiler. Sizden köp teşekkürler, bir dünýä minnetdar. Indi programy men Ýusup aga döndürin meselesini, müdiriýetini. Ýusup aga näme buýursa, bizler Afganystan bölegi bolup, biz ýene-de meger dowam bermeli bolsak, onda menem birde käbir maglumatlar türkmenler hakda, Afganystan türkmenleri hakda belkim gerek bolsa goşulybilerin. Bolmasa Ýusup aga söz sizde. Sag boluň. Sizem sag boluň. Taňry ýalkasyn her zatdan öňçe kem şahyrymyza Sapar Muhammet. Ondan soňra beren rapory dostumyz, ildeşimiz Beşir Abdulbeşir Hekimi. Ondanam Taňry ýalkasyn diýýäs. Jany sag bolsun. Işleri oň bolsun. Oňuna bolsun. Gaýrat ediň. Biz uzakdan şuny ýanak eşidip begenýäs. Inşallah geljekde-de biziň arzuwymyz şuny ýaly köpräk gatnaşyp duraýlyň, bir-birimize peýda getirip duraýlyň, bir-birimizden köpräk tanyş bolup duraýlyň. Eserlerimiz bilen, işlerimiz bilen tanyşyp duraýlyň. Köp sag boluň. Onda Muhammet sen näçe wagt gerek bolar sen öz aýtjak gürrüňiňe? Maňa bir 5-6 ýa aýdyň 7 minut gerek bolar. Onda şeýdäýli, şeýdip Awganystany geçireýli, ondan soňra biz Bolýa, bol. Bereket. Çaksyz minnetdarmyk. Mana Hajym aganam, Hajy Muhammet aganam görýäris. Köp begendim o kişinam görüp. Onda menem söze geçeýin. Aýdylýar, bakawly maruf, ýani beşeriýetiň iň büýük ele getiren närsesi näme diýen pille bir hili alymlar, danyşmenleriň pikirine görä dil diýipdirler. Ýagny dil bu gün eger türkmenlik bir tarapdan bolsa, emma bizi umuman bu edebi gije ünwanynda Ýusup aga sizden we Muhammet aga muňa köp zähmet tartdylar. Her halatynda häzirki kyn ýagdaýymyzda az wagtda beýle bir bizleri bir birek-biregimizi duşmamyza, pikir almaşmamyza ýaňky Hekimi saýybyň aýdyşyna görä, wesile bolduňyz sizlerden köp bir dünýä bu günki programa goşulanlardan hem çäksiz minnetdar men. Eger Afganystan türkmenleri hakda gürrüň etjek bolsak, Afganystanda ýaşaýan türkmenler Afganystanyň 32 sanly kowmunyň milliony bäş ketde etniki kowmy grupyň içinde hesap bolýar. Ýaňy Başy Hakimi saýyp aýtdylar, üç ýarym million illa dört million Afganystanda ýaşaýan türkmenler bardy diýlende, bularyň aglabasy Afganystanyň demirgazygynda we galybersedem onuň günbatarynda Herat we Badygys welaýatlarynda ýerleşip ýaşaýarlar. Eger geçmiş 50 ýyla garanymyzda türkmenler bir mukdar ferhengi taýdan käbir ösüşlige duş gelýärler. Netijesinde 1979-njy milady ýyla çenli käbir barlaglaryň netijesinde belli bolan zat ki, Afganystanda türkmen dilinde hiç bir eser çap bolmapdyr. Ýagny soňky 50 ýylyň içinde aýra biledem ýaňky ýatlanan 20 ýyl jemhuriýet zamanynda we ondan öňde-de käbir degerli we orunly işler türkmen dil edebiýaty ugrunda ýerine ýetirildi. Birinji ýola Afganystanda Afganystan döwlet başkanlarynyň ýa başlyklarynyň ýardamy bilen birinji ýola Afganystanda 45 minutlyk bir özbek türkmen dilinde goşuk bir radio bernamasy açyldy. Ol o zamanda şa hakimiýetdedi. Ýöne bu radioň juda ömri az bolup, bar-ýogy iki sene bu radio neşirata dowam berip bildi. Oraza aýy bahanasy bilen soň jemhuriýet, Dawut hanyň jemhuriýeti gelşi bilen bu neşiraty ýatyrdylar. Bilmedim roza aýy näme sebäp bolýar? Başga dillerde aýa, başga dillerde oraza aýynda program eşitip bolup türkmen ýa özbek dilinde program eşitmek memnumykan diýip bizler düşünmedik muny. Ýa bir bahana boldumy şol türkmen dilinde ýaýraýan programy ýatyrmana. Emma soň 1300 300 1978-nji ýyllardan soň Afganystana gelen özgerişligiň netijesinde ýaňdan bu program neşirata başlady. Onuň gapdalynda Ýulduz we göreş enwanynda bir hepdenama hem Kabul şäherinde neşirata başlady. Bu zatlary belläp geçişimiň delili näme? Näme üçin diýende, türkmenler hem bir milliony ýaşaýjy sypatda Afganystanda bul arada şu neşiratlaryň sebäbi bilen şäherlere ýerleşmäne başlady. Geçmişde umuman türkmenler şäherlerden gaçyp we uzaklarda, ýagny şäherden daşarda ýaşapdyrlar. Munuň sebäbi näme? Ykdysady sebäbem bar. Belkim bir mukdar şäherlerden uzakda uzakdan ýaşamana başga sebäplerem hesaba gelibiler. Näme üçin türkmenler şu daşda ýaşaýyşly üç iş bilen türkmenler umuman Afganystanda maşgullanypdyr. Bir, haly seneti, ýagny aýal maşgalasy umuman Afganystanda türkmenleriň aýal gyzlary haly dokapdyr. Iki, erkekler bolsa ýa daýhançylyk edipdir, ýadam bolsa çarwaçylyk edipdir. Bul haly dokamak, çarwaçylyk etmek, daýhançylyk etmek tebiýete bir degişli zat. Soňlarda, soň on ýyl, hatda köpeldip aýdybilsem 20 ýyl içinde ondan öň hem biziň ýaşaýan mantykamyz gurakçylyk ýyllaryna duş gelipdir. Bu gurakçylyk ýyllary sebäp boldy ki, daýhançylyk azalsa, çarwaçylyk hatda ortadan gitdi diýibilýär. We bu çarwaçylygyň ortadan gidişi bile haly senatam zaýyplaşyp, dünýä ýüzünde-de hem haly Afganistan halysyna näme üçin onda bir az türkmenleriň özüniň düşüner düşünmezligi bilen käbir ýagny mesnewi zatlary goşuşyklary bilen dünýä ýüzünde-de Afganistan halysyna takaza azaldy. Şonuň üçin bu zatlary näme üçin ýatladym? Afganystanda şu 32 kowumyň içinde pikir bolýardy, beýle bir oý bardy ki, türkmenler imkanatly, ykdysady ýagdaýlary türkmenleriň juda ham ýüksek, büýük diýip düşünýärdi. Halanki öýle bir zat ýokdy. Şu haly dökenler öýünde bul halyny başgalar pikir etýärdi, bizi tanymaýanlar, bular öz hallaryny. düşäp oturyp ondan yzafa bolanyny süýşügini bazara çykarýorlar. Öýle bir zat ýok. Haly dokamak ynsanyň ömrüni azaltmak, azaltýor diýmek bolýar. Türkmenlerde o zamanlarda orta ýaş 30 illa 35-di. Hatda 30 35-iň-de 35-i ýetmiýordy. Şu halynyň sebäbinden Ol bir agyr iş, ýagny iňňe bilen guýy gazsa närakam ynsana gyn. Haly dokamak size-de belli hemmä-de bu ýerde oturan gonuklaryň hemmesine, diňleýjilere belli, görüjilere belli ki haly dokamak nädir gyn. Emma asasan meniň soňky durup ötjek meselem bul ki şul ýoksuzlyklar, şul imkanatlaryň mähdut boluşy, ýagny daýhançylyk, çarwaçylyk, haly senetiniň sustaýşy ýa ortadan gidişi sebäp boldy türkmenler hem şäherlere göçse. Şäherlere göçüş bu gün oňa sebäp boldy ki, türkmenlerem şähri düzgüne girse. Şährileşseler, şährileşmek, ýagny mekdeplere ýüz tutmak diýenim. Geçmişde meniň ýaşymdaky çagalary mekdebe bermezdiler. Mekdebe oglan, oglan alynýan mekdebiň mowsumy bolýardy bizde. Mekdebe alynýan mowsumda bizleri gizlärdiler, çykarmazdylar öýden, bul mekdebe gider, mekdebe gitse näme bolar? Bu gün ol tarzy pikir türkmenleriň ortasyndan gitdi. Bu gün bizlerde ýüzlerçe, müňlerçe kadirlerimiz bar. Aglabasy lisanslar, galyberse masterler. Biziň hazir doktorlarymyz bar. Bul sana degerlikli. Ýene bir aýt ýatlap geçjek zadym bul, bu gün kitapdan söz boldy. Hudaýberdi agaň eserleri barada gepledik. Biz hem geçmişde Afganystanda Afganystanyň demirgazygynda Enjümeni Ferhengi Ijtimaýy Ýurt diýip bir enwanynda bir topar, onda duktur ýazyjymyz, ustadymyz duktur professor Muhammet Saly Rasygyň hem orny juda degerlidi. O kişiň eserlerinden biz şul enjümen çöwkatynda edibildik. Bir alty-ýedi sany enwanly kitaby çap edip halka hödürlesek. Eger hazirki men diňleýjileriň alakasy bar bolsa, biz Afganistandan muny böräçe dil edip, alakamentlerin ygtyýaryna goýubileris. Birinji hormatly professor doktor Rasyň eseri türkmenleriň ferhengi, türkmenleriň taryhy we hüneri adynda bir kitapdy. Ol üç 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 defa, ýagny üç gezek gaýtalanyp çap boldy. Ikinji eserleri degerli eserleri Kamus Rasyh. Bul hem üç gezek çapdan çykdy. Birinji gezegini biziň Kowumlar we Serhetler wezaraty çap etdi. Ikinjisini haýsy bir amy başga tapyldy. Üçünjisinem biziň enjümenimiz 1000 jiltde muny çap etdi. Ýene-de Saly Rasyň başga bir ihtimamy bilen, köşi bilen çap bolan kitabymyz bar. Ol Şejereýi Terakuma. Ol hem 1000 jiltde çap bolup halkymyza ýetişdirildi. Onuň gapdalynda genç we ýigit şaýyrlarymyz Simagül diýen bir gyzymyzyň mejmuasyny çap etdik. Abdyrahym Garypýar diýen bir şaýyrymyz bar. Onuň Altyn tabak adynda bir mejmuasyny çap etdik. Şuňa meňzeş käbir eserleri çap bolup halkyň ygtyýarynda. Ýene bir kitap Şybyrgan şäherinde ýerleşen Danyşganyň türkmen bölüm, türkmen dil edebiýat bölüminiň öňki amyry, department amyry Pohanduý Gatybaşyň eseri türkmen grammaryna hem çap bolup, ol halkyň ygtyýarynda goýuldy. Ýusup aga meniň berjek gürrüňlerim şulardan ybaratdy. Gepim köp türkmenler barada. Men iň ahyrda sizden teşekkür edip aýtjak zadym bul ki, ýaňky Abdylbeşir Hekimiň ýatlaýşy ýaly men hem bir gezek sizden tüýs ýürekden minnetdarlyk bildiresim gelýär. Afganystan türkmenleri adyndan Beýle bir programlary ýola salmana sebäp bolýarsyňyz, muny müdiriýet etýärsiňiz, bizi birek-biregimize duşurýarsyňyz. Sizden köp minnetdarlyk bilýärin, bildirýärin. Jany teniňiz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Köp teşekkürler maňadam wagt bereniňiz üçin. Sizem sag boluň, Taňry ýalkasyn. Işiňiz oň bolsun, gaýrat ediň. Sag boluň, sag boluň. Alla ýalkasyn. Alladan gaýtsyn işleriňiz oň bolsun inşallah haýyrly günlerde bereketli höwri köp bolsun diýeli. Hawa. Hawa. Eşitdiňmi Muhammet? Eşitdim eşitdim teşekkürler sag boluň. Ýa şonda biz onda arakesme bereýlimi ýa ara teneffüs bereýlimi ýa dowam berdireýli. Gyzykdyrarlar. Köp ýagşy. Soraglar bolsa bir saz çaldyraýaly. Bir saz çaldyraýaly. Maksat gelmeli. Sorag köp. Hemmesini bu gün sorup bolmaýar daýy. Ýene salam aýtýar daýyjan. Suratyny goýberdim Hudaýjany tanaýaňmy diýsem, meň bilen duşuşanda biraz gysgarakdy sakgaly, salam aýdýar saňa diýip. Ýusup däde seň sazyňy çalybereli. Gaýrat etsin. Myhman barsaň bar. Ýusup aga, Tefri ilan etdiňizmi? Aýdyr. E, tefri ilan etdiňizmi? Bir saat çaldyrjak. Ha, ha, buýruň, buýruň. Köp ýagşy bolupdyr. Köp ýagşy. Saz diňläýliň. Türkmen sazy. Ve ildeşimiz inen maksat geldi. Biziň haýyşymyzy kabul edip. Alty ýadyma düşäýdi alty. Alty. Ýok. Alty Men ol Täçmämmediň şu elini neme etdim men. Şu ýadyma düşdi. Tüweleme. Kanadadan da bir bagşymyz bar hem şuna saz çalýar. Hem türkmen muzykyny häzirki zamana laýyk etjek bolup köp işler alyp barýar. Şoňa nobat berjek bolýan. Biraz gürrüň bermeli boldy. Nähili işleýär, nähili häzirki zamanda şu Kanadada türkmen muzykyny nähili alyp iş alyp barýarlar. Şoň bilen tanyş etdirjek bolýan. Hajym men eşitýän. Hawa, hawa sesiňiz gelýär maňa. Meň sesim barýarmy? Sesiň gowy çykmaýar. Meň sesim barýarmy? Hawa, siziň sesiňiz gowy gelýär, owadan boljak. Gelýär, hä. Ha, dogry. Mikrofonyň baglaýany gör. Ýöne eşidilýär seň sesiň. Ha, sesim eşidilýär bolsa. O, sesim eşidilýän bolsa gowy. Ha, size nobat berýäs. Gaýrat ediň işiňiz bilen tanyşdyryň. Höwes bilen diňleýäris. Salam dostlar hemmäňize. Hawa, köp begendim. Menem şu siziň oturan ýeriňizde bir iki aý mundan öň şu ýerde oturyp gaýtdym. Hawa, her ýyl bir barýan şo ýere oturyp gaýtýan. Hawa, begendim. Hudaýberdi aga size-de näme Göroglyň ýaşyny bersin. Hawa, düýn täze bir doglan günüňizi geçiripsiňiz. Çekýän zähmetleriňiz üçin hem sag boluň. Bizem näme sizi wagtal-wagtal şu Azatlyk radiosyndan hem diňleýäris. Bir gürrüňler zatlar berýärsiň. Esasan hem şol gadym türkmenleriň däp-dessurlary hakynda şo babalar zatlar Babadaýhan diýdiň näme diýdiň. Bizem ýaşkak öýümizde näme garry atamyzyň ýanynda ulaldyk-da. Bize her gezek nahar iýdirende, mal eti bolsa, onda bize Zeňňi babaň alyna barsyn, Zeňňi babaň alyna barsyn diýip, bagş etýän diýip doga etdirtýärdi. Düýäň eti bolsa, onda Weýis babaň diýip doga etdirtýärdi, alyna barsyn diýip, omyn etdirtýärdi. Aýdyň şony diýýärdi. Goçuň eti bolsa, goýun eti bolsa, Goçgar ataň diýip, Gara şonýa kän zatlar aýtýardy. Şo zatlardan sen öň gürrüňleriňi men radiodan eşidipdim. Ýöne bu zaman biziň türkmenlerimizde bu zatlaryň hemmesini yslam bilen gatyşdyrdylar-da, weli bi gadym öňki türkmeniň yslamdan öňki däp-dessurlary bolmaly. Onda meselem anna güni doga etmek, alyna barsyn, degsin etmek, zat etmek hemmesi. Şu zatlar hakynda bir zadyň soňunda bir gürrüň berseňiz köp minnetdar bolaryn. Öňem köp diňledim, sesiňizi ýazybam alyp galdym şu zatlar hakynda. Mende ýazgylaram bar. Hawa, sen Marydan, Maryda, Maryň ýanynda bir biziň ulkan adamymyzam ýatyr, Mäni baba. Şo menewizmiň düýbüni tutan adam weli ony hormuzlap, soň edam etýär, öldürýär-de. Türküň, türkmeniň asly menewizm, ýagny menewçilik zadyň däbini täzelejek bolan adam weli soň ony öldürýärler. Sasanitler döwründe mazary ýaty, soňam ony yslam musulmanlar oň adyny näme Abulhaýr näme diýip bir topar zatlaryňkynam geçirdiler-de, budaýlaryňkylaram ol Himel Himalaýa daglaryň üstünde arap atlara oňkynam Abulhaýr näme diýip oňkynam geçirip goýberýärler. Her halda biziň köýne bir medeniýetimiz bar, ondan men dutar hakynda biraz gürrüň bersem, dutaram türkmeniň indi biz dutar diýýäris-de, Aşgabatdan öwrendik muny, ýöne aslynda tamdyra diýýäris. Şu Eýranyň biraz içinde parslar hem kän, tamdyra diýýän parslar hem kän-de. Weli Aşgabat yzyny kesmändir dutar diýýär, näme üçin? Bu aslynda tamdyra-da ady, meselem, tam diýmek ot bilen, ot bilen zat bilen bejerilen zat eden. Ondan taň etmek, zat etmek hemmesem hoşluk, şu Taňra ýakynlamak şu zatlar bilen baglymyka diýýän. Tamdyraňam iki zady bar-da, bir-ä bir bölüme men häzir elime alaýyn şuny. Taýsa Not tutulýar, ondan şelpe kakymy bar-da. Şelpe kakymy men esasy şoň üstünde işleýän. Şelpe kakymy şu deprek kakym. Deprek. Onam pianodan aýralykda pianoda şo iki simiň üstünde işleýär, ýöne pianoda müňlerçe sim bar-da, olaryň hemmesini sazlajak, şoň üçin piano gaty agyr zat. Bolýar, hemmesini sazlaýarlar, simlerem üýtgeşik-üýtgeşik uly iş bolýar. Ýöne şu biziň medeniýetimizde şuny gaty sadalaşdyrypdyrlar-da. Perde iki sanjak sim bilen perdäni çekýäň, zat etýäň, simi berkitýäň, zat etýäň, her dürli çekimlere, zatlara derrew barýarsyň-da, gaty sadalaşdyrypdyrlar. Biziň medeniýetimizde indi hop türkmen diýemizde mundan 2000 ýyl mundan öňünçe hiç türkmenem ýok, türkem ýok, türk sözem ýok, gazagam ýok, zadam ýok, hemmesi şol zatda ýagny ig bilen gul bolupdyr. Şu meselen Çiniň taryhyny zadyny okamyzda Siangnu-da diýýärler, Hýangnu-da diýýärler. Her şoň aslyny men näçe kitapdan okadym-da, näçe şo Çiniň gadymy ýazyjylaryndan. Meselem, şo Şi diýýär, Saýma Çen diýýär, näme diýýär, şular hemmesi ýazypdyrlar. Weli ahyrynda bir ýere gelýäň. Olam şo Isen, Gausen nular, Isen nular. Ony Siangnular diýýärler, Hýangnular diýýärler. Weli aslynda şo Esennular mesele. Olam şoň ýazyjylaryndan göreňde, okaňda, zat edeňde bir netije, meselen Çinde milatdan öň Han imperatorlygynda bir towar jasus, şpion goýberipdirler Orta Aziýa. Şularyň Şu hökümetiň Esennuwlaryň aňyrsy nirede? Nu diýmekem nöker diýmek-de. O-da edil şo gul sözi-de. Indi zatlarda altaýyk dili iki bölüme bölýär. Olarda nu diýýärler-de. Meselem, şu wagtlam serçem etseň nu diýseň şo slave, gul sözüni, gul terjimesini berer. Onam şu jasuslar bir towar habar getirýär, şpionlar. Yzyna öwrülip han imperatorlygyna olar diýýärler ki, buň aňyrsy baryp Hazara urýar, Hazar deňizine. O ýanam şol bu günki Mongoliýa, mongollaryň zadyň. Indi aňyrsy Esenguly. Şu Esengulam şu Esennuwa barýar-da. Şol Tangöz dilinde gul nu bolýar-da. Indi mongol diýmegem şo müň gul diýmek bolýar. Şu zatlaryň hemmesini okaňda zat edeňde şo netijä barýaň-da. Ýöne o biziň arkalamyzda aýdym-saz bilen, Görogly dessany bilen, zat bilen bir towar zady şu güne çenli saklanyp galypdyr-da. Olam şo türkmeniň dutary bilen, sazy bilen dilden dile wasp edipdirler, dilden dile gelipdir. Şu zatlary okaňda-da zat edeňde-de ýani hakykatyna ýetişýäň. Meselem, Göroglyň Göroglyň at alyp gaçşy şo Mete hanyň çinlilerden Çiniň diwaryndan atyp gaçmasy hemme gürrüň şo zatlara barýar-da. Ondan Wýennam şäherinden gelsene özüm, ol aňryk gitýär, ondan 5000 ýyl aňryk gitýär, o taýda ýularyň arkasy gaçyp gitýär Wýennam, Wýetnama bäşinji nesli zady. Onda Harmandälini okaňda edil şu Atilaň gürrüňi-de. Atilaň gürrüňi. Şo indi ony kitapda Harmandäli ýazsaňam, bagşylar oňa han Haner Gülharaýym diýýär-de, şo Hanerige Jastiniň aýal doganynyň gürrüň. Şu zatlary türkmenler wasp edip, dilden dile geçirip, zat edip şu güneden getiripdirler-de. Indi dutaryňam diliň üýtgeşýänok, dutaryň çalyşam zaman bilen üýtgäpdir, wagt bilen üýtgäpdir we täze-täze görnüşli aýdym-sazlara geçipdir-de. Olam dil üýtgemesi, diliň çeperliginiň üýtgemesi. Biziň dilimiz, türkmen dili tek hejaýy dillere girýär-de. Meselem, başga gör, gör saklaýar özüni, bir ugrun gör, git, gel. Ondan soň töwereginde hemmesi zaman boýunça üýtgeýär-de. Ondan biziň goşgularymyzam hejaýy zadyny, Älişir Nowaýy köp gaýrat etýär, ony zada geçirjek bolýar. Meniň sesim özüme ýaňlanýar. Älişir Nowaýy ony şo Nowaýy saza geçirýär, olam türkmen bagşylaryna kän ýokumly bolmaýar-da, sebäbi türkmen aýdym-sazynyň akkordy bar-da, akkordeonam şondan çykýar. Akkord diýmek şol deň-deň-deň-deň-deň edip, ýagny bir ara kesme etýär-de, şol. goşgusynda-da arakesme bolşy ýalak, Magtymgulyň goşgularynda dil arakesme bar-da, bir sakynmak bar, durmak. Onam türkmeniň ýani gaýraky ýarym şarda, Ýer şarynyň Northern Hemisphere-de diýilýär-de. Hemme dillerem şu hejjaýy dillere we goşgulary, aýdym-sazlary hemmesi akkordda. Ondan ilerik gitseň, Irana barsaň pars dilinde akkord zat ýok. Olara indi goşgularyna aruzi diýilýär-de, yzy-deň gidip dur-da, bu juýe mulýa, aýatami ýa diýary mehriba. Araplaram şeýle, hemmesem şeýle. Onam biziňki bir tüýsli aýryrak bolýar. Alşir Nowaýyň etjek zadam başa barmaýar-da. Hawa, Nowaýy bize dogry gelmeýär. Onam Magtymguly başlanda Magtymgulyda çünki goşgusy hejaýy agramda. Onuň üçin bagşylara zatlara jüňk bolup ýüreginde oturýar-da. Onam Magtymgulyň şöhraty zaty şoň üçin bagşylar arasynda dany hemme goşgularyny zatlaryny şere geçirýärler zada geçirýär aýdyma geçirýärler saza geçirýärler. Ondan öň Änew medeniýetiniň emele gelmegi bilen o taýda Änew ýani Änew Damana ýol emele gelýär-de. Damana ýolunda-da görşümiz ýanak ne bir juk-juk bar, ne bir zat bar, ne bokurdak gaýnatma bar. Hiç zat ýok, diňe hany gidip dur. Damana sözem dam aslynda damene-de dag etegi. Olam damma sözünden gelýär-de. Biziň özümizem bir dagyň etegiräginde Eýranda ulaldyk, ösdük-de. Her gün daňdan şu nawadan dymp, dymp, dymp suwuň sesini eşidýärdik ir bilen bir saz çalýan ýalydy. Ol onam şu aýdym-sazam şoňa göräräk bolupdyr-da. Ne juk-juky bar, yzygiderli ýöne gidip dur. Nawaýa bir tüýsli ýakyn, ýöne az gowşak akord tutmasy bar. Şonuň ýaly biziň dilimiziň üýtgeşi bilen aýdym-sazymyzam üýtgäp gaýdypdyr. Dil üýtgemegem esasy dil asty süňküň ulalmagy bilen emele gelýär, zat etýär-de, adama bir mümkinçilik döretýär ki, aňsatrak sözüni beýan etsin. Şu saka, sakaha diýýärler-de, indi sakawlar. Adam aslynda gowy gepläp bilmeýärmiş aňyrda 6000, 7000 ýyl mundan öň. Ýöne soň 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 dil alyşýar-da. Muny arheologik barlaglaram zat etýär-de, tassyklaýar şol dil asty süňküň kiçiligi, soň gitdigiçe ulalmagy, oňa kän mümkinçilik bermegi, her dürli sözleri, zatlary rahat beýan etmegi. Şoň üçin hem bizde türkmen dilinde köp çekimli sözler bar. We köp sözler T bilen başlaýar. Gy, G sözi, G sözi bize yslam bilen gelýär-de, ondan aňyrda bizde G köplenç K telaffuz edilýär. Häzir hem Türkiýede kurban diýilýär-de. Sebäbi G sözi sen telaffuz aýtjak bolsaň, alkymy götermeli, alkym adam aslynda göterip bilmeýärmiş. Aňyrda-da, indi aňyrlarda. Müňlerçe ýyl mundan aňyrda. On müň, 15 müň ýyl mundan öň göterilmeýänler. Ha, esasan indi men öz işim üstünde gürrüň bersem men şol indi dutaryň e, şelpe kakymy bar-da, goşa çirtme diýýän, ýeke çirtme diýýän. Olam şol deprek kakymyny şo düňüde daň daň düň edip urýardylar. Şo zatlar goşa kakym, e, goşa çirtme, e, ýeke çirtme. Şoň üstünde biraz işleýärin. Ondan soň men size bir gürrüňi aýdaýyn. Men köp hiç ýerde-de kän bir zatlar aýtmapdym öň. Men atam pahyryň elinde ösdüm. Biziň bir goňşymyz bardy. Ony Ýusup tanaýandyr. Taýtan diýerdiler adyna. Ýaşuly adamdy. Ondan mydama şu gülüşýärdiler, Taýtan goýun ogurlap, Goýun ogurlap öýlendi diýerdiler. Goýun ogurlaýar, ejesi sadaka berýär. Onam öýlenmäne atasy rugsat berýär oňa. Onam men şu atam pahyrda şuny aýtdym şeýle näme gürrüň sebäbi meň bir garry ejemem bardy mydam şoň aýaly bilen uruşýardy. Onam oňa goýun ogurlap taýtana gelen taýtan goýun ogurlap alan aýal diýip sögýärdi eje. Onam atam pahyr näme üçin şeýle onda diýdi bu oguzlaryň aslynda bardy diýdi. Bar gürrüň. Bu bir öňler bir ile kabul edilen zatdy, weli indi soňky wagtlarda bir tüýsli üstünden gülýärler, zat etýärler diýip-de, onam maňa bir dessany gürrüň berdi. Edil ýüwrük Sapa Mergen diýip bir dessany gürrüň berýärdi ol. Dessan güllere çekýärdi, iki gün, üç güne gutarmaýardy. Şonda Tüwetaý diýip bir oglan bardy. Şol aýagy agsak bolup eneden dogulýar zat etýär. Onam biziň gadym ogullaryň däbi boýunça oglan ýaşyna ýetende bir aw edip, aw getirip, sadaka, şoň sadakasyny berip, ýaşulularyň patasyny almasa, öýlenmäne rugsat bermeýärmişler. Şo pata, ýaşulular pata bermelimişin. Onam şol, şo dessany maňa aýdyp berdi, şo dessanda şo gürrüňler bardy. O dessanyň asly Tüwetaý diýip bir oglan bardy. Bu dessan, bu dessan at bilen ynsanyň dostlugynyň, coexisting diýýärler-de iňlisçede, bile ýaşaşmagyna we ikisiniňem hem atyň ýaşaýşynyň dowamly bolmagyna çölüň üýtgemesi bilen hem oguzlaryň at üstünde aty öwrenip at bilen aw edip soň rähet aw edip öýlenmäge rugsat pata alan ýaşululardan pata almagyna sebäp bolýar-da. Bu gürrüňiň hemmesi şo at bilen ynsanyň dostlugynyň nähili şoň hekaýatydy. Indi şo hakynda-da eger siz bir zatlar bilýän bolsaňyz hakykatda şol oguzlaryň aslynda şo gürrüňler. Sebäbi oguzlar Änew medeniýetiniň emele gelmesi bilen mänewler köp horluk görýärler-de. Sebäbi änewler oturymly-da taýhançylyk bilen zat etýärler. Başga milletlerem esir etýärler. Meselen, Eýranyň hekaýasynda bar, meselen, Eýranyň dä, eýranlylar ony aldaýar. Meselen, Darýuş diýip bir olakan şasy bolanda, onam oguzlara gaýrak goşun çekip gitýär. Nä, oň goşunda dany asyl öz adamlary däl-de, başga Alborz daglarynyň ilersindäki adamlardanam esir etýärler, zat etýärler, ölse ölsün diýip goşun çekip alyp gitýärler. Alyp gitýär goşun çekip. Oguzlar hiç öwünde durmaýarlar muň. Gaçýarlar, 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 ahyrda bir çopany goýberýärler. Seň özüňem bu hekaýa bilýän bolmagyň mümkin. O ady çopanyň ady Şirak hawa. Şiraky goýberýärler. Şirak diýýär, men bilýän şulaň nirde gaçyp ýatanyny diýýär. Şirakyň hem gulagyny, zadyny, otaýysyny, biraýysyny kesip, iýirip zat edip goýberýärler. Onam nirde ýatanlaryny bilýän diýýär, maňa-da şeýle diýýär, zulum etdiler, aýal doganymy horladylar, nämämi horladylar. Men ýaşlaň ýatan ýerini size görkezeýin diýip, çölüň orta arasyna äkitýär, çölüň orta arasynda Darýuş bilip galýar ki, ben çöle geldim. Indi gidere zat ýok, ýer ýok, men gaty allandym diýýär. Onam o çopan öldürýär. Ýanyndakylaryňam köp zatlaryny, gullaryny, zatlaryny öz eli bilen öldürýär. Öldürmänem şo ýerde zyňýar, suw-puwlaryny, zatlaryny iň ýakyn adamsy bilen gaçyp zordan Eýrana gaçyp çykýar-da. Weli Eýranyň öz kitaplaryny okasaň, ol hiç kim öňünde durubilmäni baryp Orta Aziýany çölüň içini aýlana-aýlana aýlana adam görmän yzyna gelip diýýärler-de, etjegini edip diýýärler. Şon ýaly gürrüňler zatlar bar-da. Indi men şol öz etýän işim hakynda biraz zat. Men esasan şu deperek deprek bölümini güýçlendirjek bolýaryn-da. Deprek sese getirjek bolýaryn. Şu indi men eden işimler hakynda bir köpem gepledim, bir 20 daýyga-da barypdyr meň gepleýşim. Ýöne gep gürrüň kän, men köp wagtyňyzy almaýyn. Men birje saz, bir gysgajyk saz çalyp bereýin. Şoň nähili sesiniň zadynyň çykyşyny size siz hem eşder ýaly. Mende dutarym da kän görünmeýär. Täde Men aşagyna bir zatlar goýmaly bolýan. Çal eşderse. Şeýle zada kakanda özi çalyp başlaýardy. Üýtgeşikleri barmy? Üýtgeşikleri barmy? Hawa, Sag bol inim. Şeylere ben ýöne özüm duý esas etýärin ha, öz duýgymda. Zat etýärin. Sesim biraz gowşak gelýändir, men mikrofonymy alaýyn bärräk. Türkmen aýdym sazynam biraz ösdürmeli, halk aýdym sazyny indi täzeki ritmler bilen zatlar bilen şu öz dutarymyzda muny işläňde şoňa mümkinçilik berýär täzeki digital instrumentlerde zatlarda köýne halk aýdym sazlaryny gawy ýetir ýerine ýetirmekde zat etmekde şoňa mümkinçilik döretýärde. Sebäbi her bir sungat hem her zadam ýerinde öz ýerinde dursa ösmese günjeleşmese soňy bilen gawşaýar we milletiň göwnünden turmaýarda başga instrumentler zatlar zat edip oň ýerini basyp alýarlar-da. Men şoň üçin indi men kän gepläp oturmaýyn. Men mikrofony boşadaýyn. Sag boluň. Minnetdar hemmäňizden begendim. Köp sag boluň. Bizem sag boluň. Taňry ýalkasyn işiň oň bolsun. Sag boluň men onda mikrofony boşadaýyn onda. Sag boluň. Ýagşy. Sag bol Taňry ýalkasyn. Maslahat çykmaýan indi aýdyberiň. Ýuwaş ýuwaş Hudaýberdi aga siz bilen bitiräýlimi? Siz bilen bitiräýli. Diýjek bolýanym biz indi Menekini Hudaýberdi aga bilen bir duşuşyk ýaly agşam geçirýän ýaly boldy. Hem edebiýat agşamy boldy. O taýdan bu taýdan son merhelesidi. Bu bitdi danyşyk. Jenan şu bolajak. Bolajak, buradan bolajak. İnşallah. Onda biz zat bir siz bilen bitirmegeden önce öňçek dostumyz Merdan birazjyk gürrüň gürrüňi bar, ol öz gürrüňini bersin. Men ilki bilen Azerbaýjan ojagyna hormatly ýaşular, giden ildeşlerimize Alladan razy bolsun diýen, sebäbi şu ýaly bir guramaçylyga ew sahyplygy diýen-dä, öý eýeçiligi edip hemmämizi garşy aldylar. Biz şu ýerde bir, iki, üç, ýene-de bir oglan bar, bäş Türkmenistandan hemmämiz dürli welaýatlaryndan ilkinji gezek gatnaşýas. Biziň üçin guramakda Ýusup däde diýýän men-ä bizde ýaşuly adam bolup däde diýäýerler. Ýusup däde diýen soň ine Hudaýberdi aga bilen tanyşdyk. Allajan türkmen halkynyň beýik-beýik ogullaryny Esasan edebiýat agşamy bolmasy mynasybetli hasam sanyny köp etsin, sebäbi bir diliň ýaşamagy üçin o diliň pikiriniň agyr bolmagy, pikiriniň çuň bolmaklygy o diliňem ýaşamagyna sebäp bolup durýan zatlaryň biri. Eger dil ýöntemleşse, dil sadalaşsa, o dilde durmuşyň çuňňur manylary beýan edilip bilinmese, onda o diliň howp, ýitip gitmek howpy hasam köpelýär. Bulam bolsa ilkinji nobatda şo dilde gepleşýän adamlaryň sanynyň köpelmegi bilen, gatnaşyklaryň hasam ýygy-ýygylaşmagy bilen amala aşyryp boljak. Ýöne biz muny entegem daşary ýurtda bolan Hudaýberdi özi türkmen diliniň ýagyrdysyny bütin ruhunda duýup bilýändir. Ýöne biziň üçin biraz wagt sebäbi başlangyçda ýöne muňa seretmezden inşallah bu bir haýyrly işiň dowamat dowam bolsun. Allajan gowy günlerde hemmämizi duşuryp ýaşatmak miýesser etsin. Hemmämiziň jan saglygymyz, ýurt parahatlygymyz dowam etsin inşallah. Sag bol. Sag bol, Sary ýalkasyn. Men şuň ýanyna getirjek boldum da Sevinç dagyny ýaňlansyn diýip. Bolmady. Bolýar. Ses şu ýerden ýeterdimi? Pek. Onda Hudaýberdi aga. Hudaýberdi aga bir söz berjek bolar. Hudaýberdi agam bilen şu agşam Melekini bilelikde oturyp, türkmen edebiýat agşamy geçirelim. Onsoň men esasy sada türk kitaplary bilen tanyş bolduňyz, eden işler bilen tanyş bolduňyz. Ýani biziň şu toplanyşymyz, şu ýygnanyşymyz Hudaýberdi aga bilen bir duşuşyk ýaly bolýar. Biziň men hesabym boýunça şeýle men düşünýän. Bu gün biraz wagtynda ýetişip bilmedi, gijeňräk ýetişdi. Bilelikde bir alyp gaýtdym gelen. Onsoň bärigem biraz gijeňräk geldik. Ýöne näme-de bolsa Eserleriň hemmesini tanyşdyrdyň, gerek derejede men şeýle düşünýän. Indi bir soňky sözüm size berýän. Gaýrat ediň. Neme, men diýjek zadym kän, ýöne şol şol esasy zat şu kitaplarymda bar ýaňky Hajy geçen gezek saz çaldy. Onsoň ol Pürli Sarynyň Baga seýle diýen sazyny çaldy şonda. Onda men Hajydan soradym haýsy saz çaldyň diýip. Ol aýtdy men halk sazyny çaldym diýdi. Halk sazy diýdi. Ine siz ine gowy bilýänsiňiz. Ondan şu kitapda Pürli Sary barada makala barda. Şo Pürli Saryň şo sazyny Hajy halk sazy diýip. kabul edipdir. Ol uly dereje-dä, şol uly dereje, şol şo nemäni, şol pikiri men şo hajydan eşitdim. Ondan şol men şu nagyş eserim bar. Şuna-da şol aýdym-sazlar gelýär içinde doly gelýär. Sebäbi şol haly senedi, umuman senet şol saz bolmasa, aýdym bolmasa şol bolanok, şol bile gelýär ikisi. Şol bile gelýär. Onsoň Nury Halmämmet barada bar şu kitapda men gowy görýän kompozitorlarymyň biri Nury Halmämmedow. Ondan Gülmuhat gaty sylaýan men Weli agany bir beýik watançy-da, gaty beýik watançy gimn ýazdy. Türkmenistanyň gimni. Onsoň bizde Orta Aziýada Gimn ýazanlarynda uruş gutardy, uruş 45-nji ýylda Stalin aýtdy, her ýurt öz gimnini ýazsyn diýdi. Onda ruslar Aleksandrow gimn ýazdy. Öň SSR-de internasionaldy, internasional gimn ýokdy. Bizde SSR-iň gimni ýokdy, soň döredi. Şol Orta Aziýa halklary bir rus bilen goşulyp gimn ýazdylar. Bir özi gimn ýazan adam ýok. Diňe türkmen Welmuhadowyň bir özi ýaş özi şol türkmen gimnini ýazdy. Olam şeýle gowy boldy, oňat gimn boldy. Onsoň Nyýazow geldi, oňa aýtdy sen diýdi, Meniň üçin ýazdy da ol maňa maňa ýazdy diýdi gimn. Türkmen döwletini döreden Nyýazow diýip şoňa gimn. Ol etmedi. Ony kowdular. Ol Türkiýä işlemäne gitdi ol. O taýdan yzyna gaýtdy. Soň öldi. Ölende hiç kim ony bir 20 adam gelipdir. 20 adam. Ol SSR-iň döwlet baýragyny iki gezek aldy. Iki gezek SSR-iň döwlet baýragyny aldy. Biziň sazymyzy bütin nemä çykardy. Şeýle beýik adam. A soňam öldi. Barmy ýatlamalarda? Bar, bar, hawa, bar. Ine, şol adam men ýatladym, şol beýik. Men elbetde Azerbaýjan, beýleki halklary bilemok. Men olary bilemok. Ýöne men öz nemämiz, öz taryhymyz, öz Merkezi Aziýany alsam, özbek, gazak, Gyrgyz, täjik şular hemmesi bir rus bilen geýinýärdiler. Türk diňe bir türkmen ol şol öz geýminimizi ýazyp bildik. Men şu taýda şo barada aýtdym, şol beýleki bagşylar barada-da bar, sungat barada bar. Şol Azerbaýjan gatnaşyklary barada aýtdym. Onsoň şo bizde Mirza Ibragimow diýip azeri ýazyjysy bardy. Onuň Ol gün geler diýen bir romany bardy. Ol gün geler. Ol Stalin baýragyny aldy. Şol Ol gün geler romany Günorta Azerbaýjan bar. Günorta Azerbaýjan bu demirgazyk şemalda Günorta Azerbaýjan. Güneý, Güneý Azerbaýjan. Güneý Azerbaýjan barada. Şony biziň ýaşulymyz Berdi Kerbaba azeri dilinden türkmen diline terjime etdi, göterdi şeýle bir neme. Soň neme bar? Mirza Ibr Mirza Tursunzade bar. Täjik, täjik. Ondan bir biri aýdýar. Ol Moskwada Ýazyjylar soýuzynda şol Mirza Ibragimow, onsoň Mirza Tursunzade şeýdip oturanlar. Diwanda ýer bar. Ortada ýer bar eken-de. Soň biri aýdan, Berdi aga, sen-de bu ýerde otur diýen. Olam ýok diýen. Men iki mürzäniň arasyna men girip bilmen diýen. Ol men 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 ol beýle samsyk däl men diýipdir. Iki mürzäniň arasyna men girip bilmen diýipdir. Bizde bir şeýle nemedi. Ondan soň Vurgun Samat Vurgun Samat Vurgun şol adam şol kişi ol aýtdy bizde uniwersitetde rus dilini okamaly ýene bir daşary ýurt dili okamaly ýa iňlis ýa-da nemes ýa şonuň ýaly bir dil okamaly. Şo Samat Vurgun aýtdy bize diýdi pars dilini beriň diýdi. Sebäbi biziň edebiýatymyz pars dilinde köp köp elementler bar. Şol şol Moskwa bilen gepleşdi, soň bize pars dilini berdiler. Ony Samat Durgun gazandy şol işi. Şol Samat Durgun gazandy. Şol bir. şeýle bir uly dostluk, şeýle bir ýakynlyk. Arkadaşlyk. Arkadaşlyk, arkadaşlyk. Men men şoňa şaýat boldum. Şaýat boldum men, şaýat. Hawa, dogry gördüm. Ony aýtmak meniň borjum. Men men öz şaýat bolan zadymy men aýtdym men. Üzeýir Gajybekow barada men aýtdym. Köp köp bizde bir aýdymçy bar. Goçmyrat Halmyradow diýýärler. Bu şol Arşyn Malalanda Weli bolup oýnady, Welini oýnady, Weli. Ol opera aýdymçysy ol, opera. Ol soň men tanyşdym, ýoldaş bolduk, soň ol aýtdy, men diýdi, Şol men bütin işimi taşlap opera geldim diýdi. Şu operada men diýdi, şu Welini oýnadym diýdi. Şol meniň bütin ömrüme degýär diýdi. Şol bütin ömrümi meniň bezeýär diýdi. Ol juda şeýle bir ýagşy, şeýle bir gowy oýnady şol adamda. Şol ine Şular ýaly gowy adamlar. Men Alla maňa ömür berdi, men şolaryň içinden ötdüm men. Şolaryň içinden geçdim. Hawa men sungaty şo sungat men bilemok ýöne men sungaty gaty gowy görýärdim men. Anna Seýit bar, Anna Seýit men Anna Seýit bilen gowy gatnaşýardyk şol ol Linoleum nemetdi, limon, limon. Şony biz oňaryp berdik. Şo Anna Seýdow Ýaponiýa gidip gelenden soň-da. Ana şeýle Anna Seýit barada-da bar, bar. O soň ine şo zatlar ine bir näme ine şu şu bary şu şu kitapda Bar. Galany şu kitapda bar. Men ýene-de bir eý görýän zadym şol şu jemgyýet şu Azerbaýjan kultur ojagy şu öý öý şeýle bir beýik zat şu beýik. Men geçen gezek soradym şu öý diýdiler 2000 Ewro düşýär her aýda çykdajy her aýda. Muny siz siz muny gazanýaňyz. Şuny şu jaýy saklamak üçin şunça pul harç edýäňiz. Şu şol dogry şonuň dogry edýäňizler. Şu bize medeniýet gerek medeniýet gerek sebäp Adam iki bölekden ybarat-da, iki bölek. Biri natural, sen iýmeli, iýmeli, çörek iýmeli, ekmek iýmeli, et iýmeli, gawun, garpyz iýmeli sen, iýmeli. Ikinji bölek ol ruh, adamyň ruhy. Maddy dünýäsi we ruhy dünýäsi. Sen ony doýurmaly, sen saz diňlemeli, Sen edebiýat okamaly, sen bir şu zatlary neme etmeli. Onsoňam şol nesil, nesil, siziň nesiliňiz bar, şolar, şolara bir şu ýer bir mekdep, şu bir gowy mekdep, gowy terbiýe. Men şuňa guwanýan, şuňa men, men gaty guwanýan, men şat bolýan. Sag boluň gaty rehmet. Ine şonuň üçinem Ýusup bilen gepleşdim men. Ýusup gel diýdi men baş üstüne diýen badyna men geldim. Ine sag boluň. Ine meniň diýjek sözüm şol. Hawa bizem tanyşdyk. Bu kadar ýoly zähmet çekip geldik. Çok sag olun. Indi bir ştady bitirýäs, dogrumy?